Gepler Aşgabat. Edeb gepleşigimizde başlaýarys. Häzir Ulugybek'iň ýyllygy diýen radio oýuny dinläň. Zınurmuş. Hanı nirede ol? Yaňyjy düşür dedi. Nirede ol yıllız? Ay Allah'can. Asmanın yıllı tapmağın göwülükdigini bir bilsediň. Şu yerde halipamız bolan bolsady, oluny eýýäm tapardy. Ol alama dolanıp geleyse biz onun bilen bileýene-de yıldızlaryň syryny hemde olaryň ýollaryny açardyk, aňtardyk. Olay diýäniň enten tek bolasy ýok, meniň anamdar alagysy. Meniň halipam. Men seni ýerden tapçagymy bilýärdim. Sen biziň ylymyza meniň özümdenim artykmaç berilen adam goşşym. Meniň eziz halipam. Senin başga-da mühim işleriň köp ahyry. Sen biziň Samarkanddaky beýik hükümdarymyz ahyry. Sen öz garmagyndaky müňlerçe adamlaryň ykballary bilen iş salşýan. Öz ykbalmy welin eýçilik edip bilemek. Seniň halipaň Ulugybek'iň Samarkandyň beýik hükümdary Temir hanyň agtygynyň ýapýança şyhlaryň fudunyň nödüründen seniň habaryň barmy? Ödemin tek doduklarından meniň köwüşlerimiň tozy bitmedik şyhlaryň öňünde. Olar meniň köwüşlerimiň tozyny ýalýardylar. Hine şolar maňa suwd etdiler, Ali. Meniň üstümden güldüler, gynnadylar, hökdiler. Edil allaja şagallar ýaly, din duman ýalyp pytrap barýar. Şalyk ýykylýar, ýöne welin alimlaryň rahmeti ömürlük galar diýen öz sözlerim bilen men ýüzüme örtdiler, ýüzüme. Aýdýanyň näme halipam? Sen dün Samarkanddan aýdyp gelende, oğluň seni merhemet edip garşylady. Ol dün bolan bat kuşum, dün. Hedem, utançsızlyk, yalançylyk. Ýaňsutda ul oglum Abdal Latif maňa hemmelerden beter gygyrdy. Her hili jezalary bilen, ölüm bilen gorkuzdy. Wah, şonuň ýaly ogly, neniň asman, zemin kapşyp ýyldızlar çakyp öldürmedike. O sen bolýada. Asman adamlar çakmýar. Adamlar bir-birini çakyp öldürýär. Bolýada, onuň aladasyny soň aýdýardy. Hany sen aýt. Meniň elimde sen näme diýerdiň? Hey asmanyny bir täzelik görmediňmi? Halipam. Meniň mehribanym, merhemet hükümdarım. Inni ol hapise şagırlar senin neğine sararlar. Men olardan bir zady tawak etdim. Olardan tawak etdin mi? Sen mi halipam? Owa, Samarkandda galmagyny hortat bermeklerini tawak etdim. Men ol ýerde ýyllarlara gödekçiligimi, taliplerime tälim bermegim dowam etdiripdiler nähir.
onsoňam ömrümiň tas 30 ýylyny sarp eden işim dowam etdirip bilerin. Ýöne şeýhlaryň suwdy başgaça karar çıkardy. Öz näme ýumagym üçin meni Mekke etmeli etdiler. Hawa Mekke etmeli etdiler. Ertir ýer bilen men ugrýaryn aly. Men seniň bilen hoşlaşmaga geldim. Okuwçylarym bilenem. Halipam. Hawa öz obserwatoriýam bilenem. Hawa men senin ýa-ni gelinimde näme diýerdiň diýip sorapdym. Hawa. Men öz ýyldızymyzy tapmaga çalışdym, Halipam. Şol Ulugbegiň ýyldyzy diýip atlandyrýanymdy. Ýöne Halipam. Şowna bolmady. Ulugbeg millady. Koyalen tek meniň adamy götürerdim. Eýlem sen şeýle bolmagyny isleýärsiň de. Wah, näsin aýdýan Halipam? Parasatly bolmak gerek dostum. Parasatly. Ama şonu ýadymda sakla. Eger asman ýaý, ykbalym pekam bolsa, onuň atyjy ýokman Allah'ın mesir. Ondan başylyp gutulup bolmaz. Yer ondan açyp ýere giderdi. Inni meniň bir ödüm alaýyn. Paragajyk. Ýalyň ýaladym belýär. Senin pehemini biýmeda etmäge hiç kim bilt edip bilmez. Halipam, hiç kim. Yıllar. Bir wagtlar menem ýaş wagtym şol ýyllardan adamyň täliğini ýalgydyny okasa bolýar diýip inanýardym. Gülkünç. Yıllarlaryň älemim edil ýeriň bolşýaly ilma taqdim etýär. Olem matematikanyň kanuny ýaly dürst kanun boýunça hereket etýär. Hawata. Şu ýeje. Ene şiirden. Samarkandda deňe taýy bolmadyk şu beýik imaratyň üstünden. Ýyň soňky edek ýyllar älemine fin etýär. Men bir ýerde özüme şadlyklardan doly garasa hakyky durmuş tapdym. Ol durmuş hakykaty görlemek, alama kulluk etmekdir. Ennem hoşlaşmaly pursat geldi. Men meniň iň soňky edekdigini bilýän. Sebebi ýüregim sızýar. Men öz başlan hemde etjek işlerimiň baryny berçä edip bilmedim. Bar ýogy bir ýyllyk kitab bilen ýyllyk tabletsasy. Görnüçük al. Kat. Meniň durmuşym. Ol görne heli az netijeli geçdi. Puç. Onu ýatlajak bolsan, öňünde ýyllar ýatyr. Ýyllar. O ýyllar meň öňümde geçmişe böwet bolýarlar. Men sana kömege gelerin Ulugbeg. Men sana geçmişe göz aýlamaga, könäni ýatlamaga kömek ederim. Men seniň ýüregiň
duygulun, erkinligin, huşi yadigarıdır. Men seni hiç haçan taşlamanım. İnnem in soňky sagadyny çenni taşlaman. Ýöne men köp zatlar aýdyp bilerim. Senin entäk bilmeýän zatlaryň barada urun bererim. Sana köp wakalaryň syryny açyp bererim. Men seni bir ýoda alyp bararym. Ödün şol ýodadan geçenem bolsaň, onnaky köp zatlar entäk sen bilmäge hem görmäge ýetişen dälsin. Men seni şol ýol alyp bararym. Men eýsem diňe senin huşuň, ýadygaryň bolman bütün adamzadyň huşudyr. Hani ýör, ikimiz şo ýerik. Senin durmuş ýoluň nirden başlanan bolsa, şo ýerik gideli. Yok, bular entäk sen ýadyňa düşýän däldir. Ýadyňa düşmeýänliginiň sebebi bar. Sen dünýä ineňde senin ataň älimi basyp alyjy Temirhan gan döküşükli uruş bilen täze şäherleriň üstüne çodýar. Şol çoduşlarda onuň jahil ogullary, aýallary hemde agtyklary hemişe ýanynda bolardylar. İnetin şonunu şol yerde bolgusuzca çatmada çoduşun yüzüllän pursatyny dünýä elipdiň. Temirin ulogly Şahruhdan onuň aýaly Gowhar şartdan bolupdy. Häzir olar hakda ýatlamalyňlar. Onsoňam senin ýene bir zat ýadyňa düşýän däldir. Özüni demir arsyk diýip atlandyran rehimsiz hemde zalim Temir senin dogulanyňy şatlanyp şol gün basyp alan owatynyň adamlarynyň hatda olar oňa bir gaýta ul berenem bolsalar günälerini ötüpdi. Biz senin eden iň ilkinji parasatly päk işin bolupdy. Men atamy gowurardım. Onu uonardım, hemişe onu... Hawa. Olum edil senin gowurşun ýaly gaýtyrgysyny ýetirerdi. Şonuň üçinem tagtdaky hyzmatkärler senin adyň hormat bilen Mürze Ulubeg diýip tutardylar. Bey knyaz diýerdiler. Ýöne bolýan senin ilki dakylyn hakyky Muhammed Taragay adyň bolsa kim-kimden ýatdan çykdy gidiberdi. Innem sen şu neçilli Ulubeg ady bilen galyberdiň. Ol ulmaryn. Men ahylha ýatlamaga mislemek ýok. Onu men seni aňyrraak alyp gideýin. Senin ilkinji gerek ýyldızlara nazar salan wagtyň alyp gideýin. Haklan, meniň ýadyma düşdi. Hawa ýadyma düşdi. Samarkanyň iň gözel bagy wasfarlarynyň birine men atam bilen perdişip jäň üstüne arkanyşyp ýatyrdım. Bütün tewre ukudy. Diňe ocakdaky oduň başyna gary uly ýatanakdy. Menem ýatamapdym.
Men asmanı seyrediyardım. Meyve bağlarının yapraklarının arasından asmanını kayallıra kâtede öçüp yıldızların yılpıllıları görünüyordu. Men asman gümbezinin düşnüksüz yıldızlarının toplumunun ut koşuşuna eğilinizden seyin ediyardım. Seyin ediyardım. Onsoň sen çydam edip bilmeýän uklap yatan ataňy tarap süýşdiňde onuň altyn zerler bilen dikilen donunyň ýeňinden syýpadyň. Ata. Ayata. Sen mi? Yeri, sana näme gerek? Okun tutanok mu? Näme üçin? Ata. Şo yerler var ha? Yer näme? Şolary eliň bilen aldan bolja we? Ay, adamlar yatır. Sen bolsaň bolgusyz zatlar soraýasyň. Men soramokly. Men jogap isleýän ata. Yeri. Yeri bolýa. Taňa tanna garaşyp bilmediň meýdem. Sen şazada, sen hiç wagt soramaly dälsiň. Gaýtam senden soramalydyrlar. Meniň mehriban agtygym. Yıldızlary nähili ele salyp bolarka ata? Asmandan zat alyp bilmersiň agtygym. Eliň bilenem, ýaý peýkamyň bilenem. Ine güýç welin ol yıldızlardır. Güýjüň bolsa onu yerden hem alyp bolar. Naýza bilen, kılıç bilen. Goluň berk bolmaly. Şol goluň bilen ýakyn dostuňy, mekir düşmanyny hemde senden gaçşanlary berk tutup bilýän bolsaň, ine şonno hemme yıldızlar seninki bolar. Düşündüňmi? Ay yok. Uy hawa. Eger muny siz aýdýan bolsaňyz atam, o nol şeýledir. Hani yat. Yıldızlardan yüzüm öwürde yat. Ol maňa yıldızlardan yüzüm öwürdi. Emma sen yıldızlar barasyny pikir etmeýän durup bilmeýärdiň. Käwagt olar ýadyňdan çykarardyňam. Sebäbi seni kılıklı şikärleriň meýlisi, täze çoduşlaryň goky günüňe goýmaýardy. Men algırlaçlı arı qoğururdım. Menim görnähil ajaýyp laçylarym bardy. Ağam Halil bilen uçuraklı çöllerde ot ýaly ýanyp duran bedewleri ýüzüň salyp ağ öterdik. Soňra ben jahil çykanymda meniň ýörüýte Alladin Ali diyen el usyum bolupdy. Ol ýaşam bolsa ýanyp duran otdy. Ol meniň iň ilkinji hemde ýeketäk dostumdy. Durmuşda da, ılımda da eginleşim boldy. Soňlar onuň adyny hem biler, Algusy diýip tutup başladylar. Häzir olar hakdan berdi wanyň batgan çaklaryna oturup, men haçan ýanyna düşäýärken diýip oturanlar. Olumni olamam durmuşam menden ady bilen ak. Wagt geler, ol ha hem köp zady biler. Sebäbi onuň okumaga wagty bolar. O zatlar entäk soňlar bolar Ulugybeg. Hani sen öz durmuş ýoluň nireden başlananyny nazar salmakçydyň-da? Wah. Bittin ýolumy ýada salmaga maňa inni wagt ýetmezmi kädiýän. Gowsy
bir bölüğü barada yatlaýar. Hani hayhın sayla var. Senin öňünde yıldızlar dur. Gowsy yıldızlar baradaky ýatlamalarına ýogolsalay. Yıllarlar var adamı. Hava. Hava da olar menin durmuş yolumun en wajib senelerini tepküýler. Berekellah. Atam bilen çalışları gitýänmi görüp bilmesini etýädim. Dur. Nani, sen ödün atı edil jahillen sapsyal sapýan. Berekellah. Oy, eýsem men jahillem. Sen men eýem gellimin bardyny unutdunmy? Havada. Atam iri ýörmäni gowy görýär. Sana gelinligi oň öz saýlatda. Köýni hanyň neberesinden. Na sen bolyn. Havada. Men atamyň diýen etmän gaharyny getirdim. Men ýöneköy bir teletin ustasynyň gyýdyny döýdüm. Dur. Hawa, Samarkandyň olaýyna bir garyp owadan. Ýöne ol gaty owadan. Edil täze dogun aýýaly. Göwüni açyk. Meni gaty seýýär. Men onu ömürlük söýdüm. Ýeke tek şony. Dur. Bu kanuny sowmaýar Halil. Sen entek bu zatlara düşünýärden ýaşylygy. Men bolsam eýem 17-mi doldurdum. Tas bütün dünýäni gördüm diýsem boljak. Atamyň gany sözlerine gatnaşyp hemişe ýanyna boldum. Halil, benim sen görenleriňçe köp ýerlerini göresim gelýär. Ýöne başga ýurtlary, başga şäherleri, başga adamlary. Neme Hindistan owadanmy Halil? Siz bilen suratlandyr ýalylar. Atam o ýerniň öktuslaryny, hudojniklaryny, arxitektorlaryny, keşteçilerini ýöne ýaralyp gaýtmady ahir. Samarkandyň dünýäň iň gözel, iň owadan şäher bolmagyny isleýär atam. Dur. Ay ýokla. Hiç bir ýokdy usta. Elinden dökülýän hiç bir keşteçi yıldızlar bilen bedelen giyecek asmanyň şeklini çekip bilmese gerek. Oy näme bolýan? Vay bo. Yeni de yıldızlar var adam. Yeni de harbi çalışlara gatnaşyp şöhrat kazanasyň, edermenlik görgüzüň gelýär. Yıldızlara gowanyp tinlap bermeň bede däýmediň, ýerde hiç tat görmerdiň. Hey yıldızlar arasda bolýar. Näme? O näme diýip arassamşyn? O ýerde asmanyň tolan az bolýar, düşýärmi? O ýene bolýar. Paýdeleme. Eger atam o ýerige ýol tapaýar bolsady, onu o ýerde de tolantyrdyrdy. Dur. Şalada, uluvel, şalada. Teret. Bol atın yüzün salıp gelýän baş emir Mälik şanyň hut ýöde bolmaly. Ulugber. Hani atlaň jylawyň howly. Atamyň özi beren bolsa gerek. Bolýar. Onu ömürde. Kıblayı alem seni çağırıp gelýärdi. Näme bir geldimi? Keramatly derwişler geldi. Başı hiç kim yok. Ulugber. Ýür assalaly. Ýogsam atamyň iň ýigrenýän dady onu garaşdyrmakdyr. Yer ol derwişlere näme üçin kulak asýar diýsene. Olar jöwül gidip keramatdyran, gidaýtyran bolýarlar ahir. Halil Mirze sena olary mahtar edäýdiň. Näme üçin jöwülge diýendirler edýän Halil? Sen olary madalja finle. Geljeň üçin gerek bolar. Ýanyndaky kimdigini bilmeli ahir. Dogry. Mirze Halil, iniňe beýle zatlar öwretme, Allahdan daş düşürdi. Derwişler Taňrynyň hyzmatkärleridir. Beýle bolsa emir. Onu Allah'ın hizmetkarları bir topar akmaklar.
Siz men çağırdınız atam? Çalıp gelipsin. Men senden gatıradı. Han otur. Ey sen inni ötey. Din çalmağın vakti geçti. Halifaların seni överler. Ilım bilen kızıklanýar diýerler. Molla olasın gelýärmi? Yok. Molla olasın gelenap. Men okasım gelýär. Hani sen hatık uyadıp bilýärsiň diýerlerle. Görkedeýin mi? Ya, men sana inanýan. Hani kağıdı getir. Ana. Häzir eşten zadyny yadıp başlardyň. Bolýar. Göreýin hani sözlerden many tapyp bilýärmiken? Ay, bilmedim atam. Men çalışarım. Näme yazmaly atam? Sorag verme. Senin işin dine yazmak. Bolýar atam. Näme ümlesem yazıver. Adam atları bolur, yine de başka da atların atları her hileti vardır. Yaz da olurun ehemmiyeti var da oylun. Hani barhol buruşta otur, Bolýar atam. sesini çıkarma da mana seret. Dervişi çağırın. Elbey. Allah sana merhamet etsin beyik hükümdar. Koyul sana güç, kuvvet versin. Akıl paykasını arttırsın. Dünyanın yeketek yenilmez emiri. Hep yanriyatın. Men işe garaşyan. Hani aydıştır. Nirde näme var? Nähili ahvalatlar bildin. Düşman gücünü sızgarın. Hünermentlerin arasında bir hepte boldum. Nägilelik bildirýärler. Atlarını bilip bilmedim. Bir hili, gizliğine adamlar var. Atlarını hökman bilmeli. Bir jay ederin beyik hükümdar. Yüze katı kıyın. Yerastı kulübelerini de görmeyerler. Ananmayanlar. Gizliğin sır saklayanlar. Huda yolunaydan teperip çürüklerini olsa seslerini çıkarman küçü de veriyerler. Atlarını bilmeli. Kulak asyan beyik hükümdarım. Kerametli doğunlurumu diyivererim. Ger attı. Menim oğlum Şahruğun kuda boldun mu? Beyik hükümdar. Bir yerde onun oğlu Nürde Ulubek otur ahri. Al senin işin del. Yeri. Emir Şahruk nahili. Namazdan başka zat bilen o. Hekimi dolundurmak bilen asla onun işi yok. Bari işi emirin ayalı Şahzada Güfür Şah dolunduruyor. Güfür Şah'tan korkuyorlar. Sana karşı hile vuruyorlar. Ama emirler kömek veriyorlar. Atlarına it. Şu yerde yazılandır beyik hükümdar. Ana berberik. Alın. Nirde ulu ev. Näme atam? Okap biler mi? Hani atlar okap gör. Onsoň bolsa häzirlikçe bizi yeke koy. Şu günden beýlek her gün şu yerde oturup yazmaly bolsun. Bolýar atam. Ýene jınkyny çıkarman. Bar ötäý. Hani ötäý. Bolýar atam. Hani derviş devam et. Beyik hem de yenilmez hükümdarım. Senin oğulların Şahruk bilen Miran Şah, senin ıramı ödeyecek adamlar değil. Näme? Onlar sana düşmançılık ediyorlar. Onları ınanar yerleyen mi hükümdarım. Onları hiç ınanıp bulma mi hükümdarım. Onlar adamları ınanar yerleyendir mi hükümdarım. Düşmançılık. Halil, men dinle. Atamız dervişlerden sorag etdiňmi?
Bana sesimi çıkarmalı, buyruk berli. Men günämet Halil. Kerametli adamlar satıp başladılar desene. Halil, o derhuşun evinin atan giyimi yırtık pagtalı doğan ekeni. Yani ol adamın adi yadıran kağıt çıkaracak olup doğanın bir yanı terpenine yankı yırtık şılğanın atından men jüpök dara aydın tüküreni kımmat bah giyimi gördüm. Men aytmadım mı näme? Atam bolsa olary edil. Minetçimlerinin yarından ya. Ol şeyle bolupdy. Menin atam yeňilmez temir häkimiyete erkedici. Zalim şol wagtam akıllı bolsa-da şolçulara, hilegärlere ynanardy. Olardan giýje günnüz özüniň täze çözgüçlerini himayet berjek zatlar sorardy. Men ilkinci bolup müneccimlerin hizmetinden el çektim. Olaryň üstünden öldüm. Ene şonuň içine maňa şuun hud etdiler. Bu barada häzir gurrun etmeýälim ürde. Hani ýür ýatlamalar ýoly bilen bir azajyk ýöräli. Gör bak seniň öňünden nämeler çykar. Seniň eştir gulaňa nämeleriň sesi gelerkä. Çöl üstünden gün kıvırıp doğuptur. Meydanına bir kürün bedelen al-ilwan renkli yürüş çadırları. Bir harbi naçanlıkların çatmaları. Ana aňyrrakdan görünýän beýilleri al-ilwan parçaları bilen kuşaklanan agoý bolsa atam çadyr bolmaly. Ondan aňryk bolsa yollar, gazaply çakmyşyklaryň ýollary, yaralanlaryň ahnalary, eneleriň perýatlary, mydamada yeňişler, hawa yeňişler. Atamyň gazabyndan Miraga şäheriniň derwedesi şarkyllap açylanyna meniň ýaňy 12 ýaşym bardy. Basywalynan şäherleriň hasabynyň hany hajagy bolmansaň, bu şäher meniň ýadymda galmasa-da galmazdy, ýöne başga bir sebäp bolupdy. Men Melikşah hem de Halil şäheriň içi bilen geçip barýardyk. Töwerek taşymyz ýykylan jaýlaryň harabaçylygy. Ene men birden tepesi guppa şekilinde salynan gadymy jaýyň atmany ümidini oturan gördüm. Jaý ýarym ýykygan bolsa, meni onuň gümmedi hayran galyrdy. Gümmediň bütün ýeri göwrenkde bolup, onuň üstü ýyldızlaryň şekili çekilen nagışlary bilen bedelen ekeni. Bu görnüş meniň giýjek atmany ýadyma sarly. Men sakka duranymy da duýmandyryn.
O näme üçin men ýadyma giýjäniň asmanyny salýaka? Emir Melikşah, men senden soraýan, jogap ber. Mene bilýän ellerin merhemetlim. Han haýhydyr bir söwdegärlere gelýär. Şolardan sonra belki aýdarlar. Gelin. Ey älim hökümdarynyň agtygy. Batyr şarady. Öňü bilen senden ötünüş sorýar. Biziň şu jaga sowatlymy beýik älemiň hatyratyny kabul edin. Hany doganlar sowatlyň baryny Mirza Ulugyň aýagynyň astyna taşlan. Ene. Goý hökümdaryň agtygy Mirza Ulugyň nazary Miraga şäheriniň ökde keşdeçilerini taýýarlan, ine şu halyna düşdün. Hawa, şu jaga doğanlyk parçalara malyň. Aha, büyük mataların renkini görseniz merhametlimiz. Allah diyersin sizin şikârda keyif çeken mehriban çöllerinizi yadına salar. Ine, bu bolsa Kitap mı? Yok edin onu. Hey bir bolğuz kağıdan hem bir sowat bolar mı? Durun Emir. Hani kitabı bana verin. Halil, gördünü. Gör ahırı bu kitabı. Durun bir gudro da ahırı. Mun yazılışına bir teret. Beýle odan yazılan kitabı men asıl ha görmeýändim. Oho. Daşynyň bu baý parça jildini bir görsene. Doğrudanam. Katogodan. Baş taýpasynyňky bedegi diýsene. Altyn renk bilen çaýlypdyr. Görsene Halil, görsene. Tahapları edil asman cisimlerinin şekilleri yalpıllaya. Ana bular bolsa, belent imaratdan asmana terediyen müneccimlerin şekillerinin turatlandırılışı. Ondan yıldızlar. Yine de yıldızlar. Hormatly söwdegärler. Ana munyňyz bolyn bahasyna yetip bolmajak seýrek duş gelýän sowgat. Bolğusuz bir söwdegär smoklaryň geden sowgatlaryny beýdip begenip durmak, siziň adyňyza, awraýyňyza gelişip duranok birde Ulugybeg. Onsoň hem bir boş kitabyň tarypyny arsy çykaryp oturmak, meniňe pesendim oturanok. Amana ol bir üýtgeşik ýarag bolan bolsa diýip. Kes sesiňi. Hormatly söwdegärler. Aydın hani bu kitap nähir kitap bolmaly? ol kitap biziň şäherimizde 150 ýyl mundan öň beýik alim Japartýy tarapyndan ýazılan bolmaly. Bu gümmök imarat nämeňiň jaýy bolmaly? Onu guran kim? Näme üçin gurdyk ha? Omady yıldızlar iyi bolmaly Mirza. Yıldızlar öýü. O näme üçin beýle adlandyryldyk ha? Onu beýik alimler ýaşap geçipdirler. Dünýäniň bütün künjünden gelen alimler. Ol beýik dinlerden olar yıldızlara teredipdirler. O näme üçin? Geljegi bilmek üçin Mirza. Kimde kim? Yıldızlar barasyny okap bilýän bolsa, onu o yıldızlar ondan hiç zat gizlemeýän ekenler. Bir de alimler ýaşapdyrlar, hem de kitaplary aýap taklapdyrlar. 500 000 kitap. Olary dünýäň ähli ýurtlaryndan ýygynan ekenler. Şolardan diňe ýekejede awat galypdyr. Ana şonam saňa gowşurdyk Mirza Ulugy. 500 000 kitap. Ýekejede awat galan. Amarat bolyn harabaçylyk uýgurlypdyr. Yerde toplanan hem paýgat bolyn beýik Mirza nedil geçip gidip otyr. Ol ölmez yetmez.
Nesiller tarafından toplanan pehem payha ebediliktir. Men muňa şonna miragada ilkinji gedek akıl yetirdim. Galan şöhrat diýermiň, baýlyk diýermiň, bularyň bary kölege, hawa, bary kölege. Ine şo günnün başlap seniň ýüregiň alma tarapy ýol saldy. Hawa. Men şonu ödümde bir zadyň üýtgänini duýdum. Öňler men harby şöhratlar, edermenlik barada ýazylan hekaýeler gowy bererdim. Şol günden başlap bolsa atamyň çadyryny haçan alimler, taryhçylar, şahirler, pehemliler ýygnanar kadyp sabarsızlyk bilen garaşyp uğradym. Hawa, garaşyp uğradym. Atam okap bilen akdy. Olaryň kitapdaky ýazylan köne zamanyna ýaşan alimler, hökümdarlar hakynda gürrüň bererdiler, goşgular okardylar. Yeriş, yollar, acal. Ata? Ata? Ha? Ulug'bek sen mi? Näme üçin ýatan ok? Gaýtalma tiziň öýüňe näme üçin ýatanda? Aýak gelen aç, hem ýöňüňe donsuz çadyrdan çykypdyň. Ýöreň ata, çadyra girelim. Howa soğuk, çadyrda bolsa ot ýanyp dur. Ey mehriban agtygym. Menden soň sen padşa bolmaly. Senin ýaş öz hukugyň üçin görüşip bilermiken? Kakaňa namazdan maşgada bilen ok. Ejeňim hükümdar bolanmalýar. Seni tanamaga mislen ok. Hemme kişiden korkuyar. Köp okuyar, ağtım. Ecen qolatına varmak isleyen ok mu? Menden son bu düzgünler yok edilermiken? Neverelerim tağdı üçün bir-birleri bilen uruşup başlarlar mı? Döreden döwletim yıkılayar mı? Ata, näme üçin bideýli gurrumlar edýär? Ýörüm çadyra gidelim. Dur entek. Yine azıcık duraly. Men ertir ölürün. Korkma. Dünyada hiç zat ebedilik değerler. Men ajallan korkamak. Yöne tağtı ınanar ýaly adam yok, şoňa gynanýar. Ata. Ata. Gay, ağlama. Men düş gördüm. Hawa düş gördüm Ulug'bek. Düşümde öz kakamy gördüm. Emir Taragaýy. Yanıma gelip atın jylawyny elimden aldy. Soňra aty baga gitdi. Uly hem ýap-ýaşyl bagyň içine gitdi. Men onuň ýygyna düşdüm. Ol meniň gözümden gaýyp boldy. Hemme zat gözümden gitdi. Belki bu zatlar düşüm däldir, ha? Ata. Näme üçin öýde gören düşüňizden gorkýaňyz? Ata, näme üçin teziňe çykaraňyz? Asmandan näme gözleýäňiz ata? Näme öz ýyldyňyzmy? Öz ýyldyňyzy diýärmi? Hey, senin tek akmacı oğlum. İň soňky sözüme kulak sal. Ağlama. Ağlama. Ýadynda sakla. Hemme ýyldızlar
hemmeler üçündür. Ölümünün ön yanına atam hut şeyli deyipti. Hemme yıllar, hemme ürçüldür. Havva, atamı kovur yerdim. Dünya padişahı Emir Temir ölünden soň sırgınlı giyiciler kovsululardan hem de alcıranlıklardan doğru oldu. Yöne sen köp saatları bilen o kulağı beg. Samarkand'ın hükümdarı Mirza Uluwe olmalıdır. Beyik Han Emir Temir'in vesiyeti şeyledi. Hayal etmen hırada Emir Şahruh'un yanına adam iyi vermeli. Emiri paytahta çağırmalı. Hani koyma olurlar, öz sözlerini aytsınlar. Koyarsın dinleyelim. Aytsın ha. Mirza Uluwe 12 yaşında. Samarkand'da şu değilli hakim gerek mi karı? Yaş emma on sözi tekep bir adamının sözi. Şeriatın hem Kur'an'ın yollarını undaymadı var. Musulmanlar. Temir Han'ın ulaqtığı Mirza Halil hakim oldu. Mirza Halil be. Hani adamlar öyle olur ne mi diyorlar? Ay geliyor. Halil Mirza kanun miras düşürdü. Ol köp edermenlik görközi. Hava. Koy önüne şeyle olsun. Ol şehrat kadınni. Halil. Uluğ beg, ine şeýleräk wakalar bolupdy. Seni Hırat şäherine gowstarlaryň ýanyna berdiler. Bu zatlaryň şeýle bolanlygyny bilýänsiň, bu ýadynda saklaýansyň. Hırat'ta bir kitapxana vardı. Bireyli kitapxanany men hiç yurtda görmerdim. Eýerlerden tä giyjäniň bir wagtyna çellimen ol kitapxanada kitap okap oturýardım. Häkimlik uğruna gidýän göreşden sen bi habardyň. Ol göreşi ejen Gowhurşat, Kakan hem Mälik şalyp barýardy. Düýün Samarkanddan gaýdyp gelen Derwiş saňa nähili täzeli habar berdi. Emir Mälik Şah Halil Han şeyhleri hem emirleri kulak salman hakimiyetli edýärmiş. Onun yalnız maslahatçısı ayalmış. Qaramayak demirçinin qıyıda onu yoldan çıkarıyarmış. Dönü köpeği oğlu. Ol şu ulumsuluk bilen kakım Emir Temir'in önüne harını getiriyadi. Balya, men namaz okumak gidecek. Emir Mälik Şah kulak sal. Ärim giyjegin niyet namaz okuyar. Hem dindarlar bilen gurrun edýär. Bu dünýäde kopýan wakalar onuň perwaýyna da däl. Onuň elinden geljek iş hem gaty az. Ýöne men hem sen biz ikimiz Samarkandyň tagtyny Ulugy begi çykarmalyrys. Goşun ýygnap Haliliň üstüne yörüş ederiz. Samarkandy çar tarapdan gabar. Halille uruş tejribesi ýokdur. Ulugy beg tagta çykanyny bilip goý. Hakyky häkim sen bolarsyň. Olen täk ýaş, soňa maslahatçy gerek. Biz Hıratda galyrys. Ömrüň uzun bolsun hükümdar hanım. Näme iş etmeli bolsa buyury berin. Samarkanda gerekli hem iş bitirýän adamlary ber. Oy Haliliň garşysyna halka öjük dursunlar. Köşükde bolýan pysdypjurlyklary, oşunyň hazinanyň ýagdaýyny, Haliliň pikirini şol iyi berýän adamlaryň anyklap dursunlar.
Görüşün uzak wagtlap hem agyr boljakdygyny sen bilýärmiň. Halil aňsat boyun egmez. Bilýärin. Ulug we entäg oglun. Ol häzirdiňi kitaplar hakynda pikir edýär. Ýegen wagtymyz ol ýigit ýeter. Şonna biz oňa häkimiýet hakynda pikir etmelidigini aýdarys. Ol ikimiz nähil häkim boldysak, şol hil häkim hem bolar. Bu kanlı oyunun näçe ýyla çekenligi senin ýadyňdamy, Ulugbeý? 6 ýyllana köpürekdi. Hawada. Samarkandyň derwedeleri kakam goşunynyň öňüne açylanyna men ýigit ýetipdim. Seninni Samarkanyň häkim oglum. Düşmanlarymy derwedagyn edildi hem jedalandyrly. Düşmanlarymyz. Kaka, Halil hiç kaçanam men düşmanım bolman ahir. Çağılyň unut, senin häkim. Siz Halil ne derdiňiz? Sürgün eder. Onu kiçiräk bir şäheri häkim belär. Men siziň bu pikiriňizi üýtgedip bilmermi? Yok, biz sen üçin pikir etdik. Senin kakın goşunlary seni takta çıkardy. Beni ýadyndan çıkarma. Goşun senem garşyňa baş göterip biler. Düşünükli. Men Halil bilen hoşlaşaýdym niçik bolarka? Näme üçin? Bolýa. Mörde Halil'i götüriň. Ikiňi de alyň. Meňe Halil'iň ýüzüni göretiň gelen ok. Sen men çağırdyňmy, hökümdar Ulugbeý? Men seň üçin hükümdar däl dogun. We paly dogunyňdyr Halil. Bilýän. Seninle günah ýok. Seni sürgün edýärler Halil. Nire? Haýdy şäheredigi entek belli däl. Şäher mekan. Bulukdak çolowaý berýärler. O ýerde ödüme jerladyň garaşanyny açyk bilýän. Gorkma näme bir taşa boldum dinlemek üçin tapawdy ýok. Dün ayarym masaralap bagyraýlapdyrlar. Soňra ýenjipdirler. O çydaman jan beripdir Ulugbeý. Maňa zäher ber. Ulugbeý, maňa zäher ber, zäher. Zäher mi? Yok, yok. Yok, bermen. Halil, men yüzüme beýip etmesene. Öz mehriban dogunyma kömek et bilmeýäkem, baňa häkimiýet näme gerek? Maňa zäher ber Ulugbeý. Ana, şo ýerdedir. Men onu hemişe gapyrjaga alyp goýýardym. Men nejis jerladyň elinden ölmek islämek Ulugbeý. Halil, Ulugbeý, mehriban dogunum. Men senden soň kaýsym. Men esgir ahyryn. al zäheri. Bağışla, Halil. Goy. Allah sana maňa häzirki beren bagytyň hal bagyt bersin. Sen meni kemsedilmekden halas etdiň. Ağlama. Mert bol. Mert bol. Emir temiriň agtygy. Dogunum. Dogunjugum. Sen häzirim öňküreň ýaly. Ýyllar senleme gowurýam. Haw Halil. Goy ýyllar sen ýoluňa ýaly taşdynlar. Hoşgal. Şeýhlere hem imamlara inanma. Emirlere inanma, özüň ýurtdolandyr. Halil. Adaletli bol. Hoşgal. Halil dogunum. Halil. Halil. Dogunum. Halil. Halil.
Yıllarlara serettem meni yatla dedi. Bir neçe günden soň sürgün edilen obasına var yarka, onun yollu ve herçip can verilligini men eşitdim. Biçare doğunum Halil. Samarkandda häkim bolan 1-nji ýylyň senin ýagdaýyň ýesir düşen adamyň ýagdaýy alydy. Mälik şa seni hiç haçan syptyrmýardy. Ol agras, rehimsiz gödök adamdy. Ony senin kakan hem ejen golluýardylar. Sen ýekedin. Eger alyguşçyny hasap etmesek, Ali, alğuşşamen bardırım onan yardım. Hova, bardırım onan yardım. Bundan artık çydap biljek däl Ali. Men onu ýigrenýän. On häkimliginden, on howatçylygyny nädip dynyp bolarka? Çydamlyk ol hökümdarym. Pursat geler. Pursat geçip barýa Ali. Men näme iş bitirdim? Hiç da. Eýýam 18 ýaşymda. Odal näher ýaşyma arzu eden bolsam, şo hilem ýaşajak. Okumaly, bilmeli, gurmaly. Yoş. Gelýärler. Hökümdarın göwünde näme de bolsa bir da yaranok. Hökümdaryň göwünde asla ýarayan zat ýok. Qynansak da beýik şahem senden hoşal däl. Senin parasatly howasarlaryň hem senden narazy hökümdarym. Emir, sen gepleje gepiň bilen ok. Men diňe kiçigöwünni kul. Parasatly kakan bilen ejeň näme diýse, olary senin gulaňa ýetirip durýaryn. Allah olaryň ömrüni uzalsyn. Beýik şa, wagtyň dostýarlaryň bilen söhbet edip, ters ýazylan kitaplar okap ýörmeňizi bes etmäge pursat gelmedimiken? Ol kitaplarda musulmanlaryň kady kanunlaryna dil ýetiriljek bolýar. Bes et. Ýok sözüm bölme, öz mertebäň saklajak bolup, öz ejid guluňa sen hemişe ünsen berip duraňa wagtyr. Men sana beýle sözler aýtmak asla. Yaş adamynyň gany kızgyn hem dızmyş bolýarmyş. Hökümdar öz gaharyny ýuwutmagy başarmalydyr. Biz mudama şeýhlere, mollulary kulak salmalydyr. Derwişler bilen gurrunlaşyp durmalydyr. Bilip koy. Derwişleri koň diýip men buyruk etdim. Eden işine pişman etmeli bolaymy hökümdar? Ýöne senin sözüň kanun. Men bu işe garşmaryn. Ene perman. Oňa gol çekmelisin. Ýene mi? Hem hakda. Täze salgytmy? Halk ederim geday az ahiri. Ýok, bolmaz. Sen gol çekersin beýik hökümdar. Bu permany ýazan senin parasatly ejeň. Bolýar. Halilin ýadygarlygynyň andy içýän. Bu tidiň üçin gol çekýän iň soňky permanym bolar. Parasatly ejem hem kakymym ýigrenjiler. Gidiber. Inni sen maňa gerek ýeriň ýok. Senin köwüşleriňdäki tozany ogşaýaryn beýik padşam. Men näsem kam Ali, näetmeli maslahat ber. Mälik Şah Hadinanyň işini görýär. Bilýän. Ýöne oň üçine oňa uly jeda berip bolmaz. Mälik Şah Emir Nureddiniň göwüni degipdir. Nureddin oňa uruş eglan edipdir. Bu çyn gurrun. Mälik Şah Nureddin bilen uruşmak üçin goşun toplaýar. Hoş habar Ali. Dimek Mälik Şah maňa bir baglaýandyr. Men bolda. Mälik Şah'ın golaýyna da barmaryn. Öýe duruşdun öýden jogap bersin. Sen hoş habar aýtdyň maňa alyguşy. Sana hoş habar aýdanmy menem şahat.
Senin yüzünde ünce alamatını görsün, benim oturup durup kara tapım ok. Yıllarları bizden gizleyen bulutları görsün, kaygılanıp yüzünü yütkö diyen üncüğünü görsün de melul oluyor ya. Menin mehriban alim. Hava, yıllar geçer. Yöne ol yıllar varadını menin bilyanımdan ne köp biler. Hava, köp biler. Sen häzir ol hakda pikir etme. Emir Melik Şah, Emir Nureddin'in karşısına uruş hareketlerini başlandı. Müneccimler yıldızların hasabını çıkarıp Melik Şah hakimiyeti öz eline almalıdır dediler. Hakikatte olin, olurun aydışyalı olmadı. Melik Şah Nureddin'i yetiralli, bu onun kellesini kesti. Yine şonu tanimal emirin ähli qarınnaşları senin kakın Şahruh'tan Melik Şah'ın öldürülmegini talep etti. Kakın onu öldürmedi. Olar gezliğin dost olup kaldılar. Yönü senin yigiriniyan ademin bolun Melik Şah'ni Samarkand'dan çıkardılar. Kakın kaygılanını hem kaharcan boldy. Ol vaka, din olan yali, yadıma düşer. Ecem bilen kakamın haradı Kur'an ertirleri, şatlığımdan yüreğim kurt edip vurardı. Odok yolu uğrayan atların kışngemetini, diyeleri tayaklap yerinden turdiyan hizmetkarların sesini men in süyücü saz dinleyen yali hedil edip dinleyerdim. Hava dinleyerdim. Ali, teyahır men Samarkand'ın dolu eyesi oldum. Hava, tey ahiri. Menin göğünaç kökümdarım. Ömrüňi mundan beýlek nähil geçirmeli. Ýurdy, gözel Samarkandy nähil dolandyrmaly. Atam Temirhan ýaly täze ýerleri basyp almalymy? Ýok, men serkerde ýa ýurt basar bolmak üçin dünýäni nädir? Adamlara höküm etmek üçin köp zat bilmeli. Men bolsa entek hiç zat bilemok. Ýöne men gadymy kitaplary okumany, ulardan netije çykarmany öwrenir. Meragada bolandy, men bir zada göz getirdim. Hökümdarlar gidýärler, häkimiyet hem şökr adam gidýär. Alim bolsa galya, bilim galya. Asırları ýadygar galyan alym hem bilim. Ýadyňdamy? Bizim in gowuryan halifamız Kazazada Rumi Seyyarı yıldızların nähil kanun bilen hereket edýänliklerini aýdyp berdi. Men şol kanunlary bilmekçi. Öz çağalarymyň atlaryny bilişim ýaly. Yıldızlaryň atlaryny bilmekçi. Men öz ýolum bilen ýörejek Ali. Ýöne nire? Häzirlikçe hökümdarım, 40 ýylyň gabr diýen baýryň üstüne gideli. Dogry aýdýasyň dostum. Bayrağı deri. Kasam edýär. Ali, şu adamlyň tamatyny pujet ber. Halkym yeterli korlanyny, ýylgynyň durmuşyny başardygymça ýeňlederin. Ana derwişler. Olaň maňa gaharan teredäşlerini. Ýöne meniň gorkýanym olar däl, ýok. Hükümdar namaz vaatının gelip yetenliğini unutýar. Metçide gitmen bir nirelere gitti. Dervişler köşkten howya. Onun in gowy berýän adamlary alimler.
tersekan köpek Kazzadı Rumi köşkde birinci adam. O da onun evdire hem iyisine nedir? Anhaş yerde de bizim yıllılar öyimiz bolar. Yıllılar öy diýdiňiz mi? Awa. Bizim gurjak jaýymyz Meragada görün jaýymyzdan belent hem gözel bolmalydyr. Şu ýerde jaýyň iň belent diňine durup biz yıldız dünýäsini, onuň kanunlaryny, hereketini öwrenip başlar. Yıldızlar öýü. Yıldızlar öýü. Meniň observatoriýam. Ene şu aýlgan stagatda men onuň bilen hoşlaşýarym. Her niçik bolsa da men yıldızlar öýüni gurdum. Tez bolmasa da gurdum. Mugallimim Kazzadı elimden tutup, "Ýör oglum, yıldızlar öýüne girildi." Hawa, yıldızlar öýüne girildi. Yer oğlum, içerik gireli. Senin elin soğuk. Ol sanrayal. Arzuum hasıl bolly. Bu döreden zadyň nämeligini özüň bilýärmiň? Onu döreden men näl? Biz. Sen hem saňa meňdeşler. Şu gün beýik gün dostlar. Oğlum Ulubek, hormatly mehmanlarymyzy, alymlary çağır. Biziň bilen jaýyň içine girsinler. Edilen beýik işi görsünler. Hormatly mehmanlar. Men size häzir ýol görkezeriň. Hem gürrüň berelim. Ýörüň, jaýa girelim. Hormatly mehmanlar, bu ýerde hemme zat iňen pikirlenip ýasalanlar. Hemme zat bir maksada hyzmat edýänler. Bu geçelgeler, merdiwanlar, äpişkeler gün nurunyň berik düşmezligine hyzmat edýänler. Hawa, bizim goňjumyzam ne şugralymyz. Onuň ady geň hem owadan tüýüs aýdym ýaly. Sextant. Iň moral. Edem oly. Dünýäniň hiç küncünde mundan odol beýli zat ýasalmandyr. Gürrüňni edip berseňizler. Bu gural jaýyň merkezini tutdy. Ödem ýeşige salynyp gidilenen ýaly gidilenni. Ýagny bu gural ýagty düşmeýän koridorda boýly. Munyň aşagy onlar çokulaç ýere gömülen. Hawa, häzir biz ýaýal egrilen eýwana duruz. Bu ýer asmana gödäwçilik etmek üçin niýetlenen bolmaly. Ýokardaky deşik sextantyň gözi. Ol göz häzir ýapyk. Taşarda gün ýalwyrap dursa-da, bu ýer gapgaranky bolmaly. Gün erta bolup gelýär. Ali gödäwçilik etmek üçin gurallary taýinladyňmy? Astrolobiya, kvadrant, armöyer, sfera. Inenim, sextantyň gözüne çaýmaly. Sextantyň gapagyny aýyr, Ali.
Ine, Sürgün ortağının ilkinci şökleti. Bizim tutan ilkinci şöklämiz. Seret, ol tegelek demirin orta arasına tandıraptı. İnçi, yiti, hut peykam yağdı. Ali, maňa şundan ulu bağıt gerek der. Alıwşy. Sanlar ya. Elbey, Samarkandyň üstüne günüň merdiýan beýikligini ýaz. elbey. Ol beýikligi birinji gerek biz has anyk edip tapdyk. Observatorio işläp başlady oglum. Ulugbeg, sen alymy hazmat etdiň. Başga işleri ýatdan çykardyň. Seni meçitde görmediler. Toyda tomoşada görmediler. Awa barha seyrek gidip başladyň. Men bahtiyardım. Meniň baglarymyň içi dymdyrtlykdy. Köşküň içem dymdyrtlykdy. Ol dymdyrtlygy depregiň seside, kernaýyň seside badanakdy. Ýene ilmli adamlar welin meniň ýanyma gelýän ýollara hat delet bolupdylar. Ýanyma gelýän alimlaryň sany barha köpelýärdi. Sen öz halifelerini ýadyňdan çykarana dälsiň Ulugbeg. Olary ýadymdan çykarsam, özümim ýadymdan çykardym bolar. Olar meniň ömrümiň bir bölegi boldular, onda da esasy hem möhüm bölegi. Mollalarym meniň täze sallaryn medresemde ahunçylyk edip ders berip başladylar. Her neçik bolsa da meniň üçin iň gymmatly hem hormatly adamlar atman ýyllarlaryny öwrenýänler hem hasap çykarýanlar boldy. Hawa, sen olar bilen älimiň sırlary hakyna ýygy-ýygydan gurrun ederdiň. Olar maňa atman ýyllarlarynyň atlaryny aýdyp berýärdiler. Çylsyrymly hasaplamalar ýazyp berýärdiler. Ol hasaplamaların kömegi bilen aýyň tutuljakdygyny öňünden aýdyp bolýardy. Atman giňişligine kanuny laýyk ýüdüp gören ay meniň kalbymda geň duýgulary emele getirýärdi. Ini şonu sen yıldız tablitsesi diyen işin yazıp başladın. Sen öz düşünjäňi barlaýardın, hataplaýardın, ýene ýazýanlaryň gaýta-gaýta barlaýardın. Bir işi yazmagy 30 ýyllap ýüregiňe düýüp bilmedin. Seniň tablitsalaryňda täze 1018 yıldız orun tapdy. Ýöne Ulugbeg, senin ýadan yıldız tablitsalary diýen kitabynyň astronomiýa diýen täze alyma esas bolanlygyny, geljek asyrlaryň alimlaryna köp zatlary düşünmäge kömek etjekdigini bilenem dälsiň. Senin başlan ýoluň bilen olaryň özüňden uzagy, has uzagy öňe gitjekliklerini bilmersiň. Sen bütün dünýäniň astronomlarynyň özüňden odol eden işlerini bir ýere ýygnadyň. Olaryň ýalňyşlaryny düzetdiň, täzelikler girdiň, öň näwelli kanunlaryň üstüne açdyň. Dogry zatlaryň hemmesi bolanlatlar. Ýene bir zat boldy Ulugbeg. Sen bilip bilmejek, ýadyňa düşürüp bilmejek zadyň boldy. Men onu bilýär. Çünkü men ýönüköy bir aýal däl. Men adam zadyň huşy ýady. Bagtly geçmiş hakyna ýatlamalary çümüp, sen demi otyrsyň. Men bolsa Hirat şäherini seniň ejeň bilen kakan öýünü görýärim.
Dün Samarkand'dan keramet dervişeli. Ulug'beg hem talipleri İslam'dan yüze vurdular. Şeriatı öğrenerler deyip o derviş vurun beriye. Onunla beteri, ol bize boyun eğen ok. Bizim havar elten adamlarımızı maskaralap kuk koyverer. Pirmalarımızı kabul etmekten yüzü vurger. Nämet beli orka? Ulug'beg'in oğlu Abdullatif yigit yetiptir. Samarkand'ı şonu han mellemeli. Şo derviş men yanmay ver. O nähili hareket etmeli, onu özme görederim. Orhan unuttu. Metti de gelin o. Samarkand şäheriniň bir çetinde kejiji howluda derwişler öz baş tutanlarynyň huzuryna jem boldular. Baş tutanyň ady Hoca Ahrardy. Sen ol adamyny tanaň okdyň Ulug'beg. Emma ol seniň ýerine düşüp beren aýlygynç kölekäňdi. Hoca Ahrar tagta çykan gününden maşlap şagalyň öz awyny garawuldyşy ýaly seni garawullap başlady. Ol seni ýigrenýärdi. Onuň güýjü kän. Ähli derwişlerim, mollalarym onuň tarapyndady. Orhan unuttu. Metti de gelin o. Salgıda yatırdı. Duvarlardan köp hıraz alıyor. Doğanlar, dinler Müslümanlar, Samarkand'ın hakimi Ulug'beg dininden el çekti. Ol şeytanın gepine gitti. Ol medrese vurdu. Medresede Kur'an'dan ayet bolmalı. Onun Kur'an medresesinde her bir Müslüman savatlı olmalıdır deyip yazılıptır. Ol 40 yılın kabri diyen keramatlı bayrın üstüne asmanı gözvevçilik etmek için cay kurdu. İyicelerine ol yeri ter sokan adamlar yüşüp Allah'ın ediyen işlerini hem kanunlarını bilecek bolýarlar. Ulug'beg'e nälet? Ol soňam ýyllyk kitaby diyen at bilen tersil kitap ýazdy. Ene ol kitap şeýle başlanýar. Dinler duman ýaly dargaýar, paçalyklary ýok bolýar, ýöne alimleriň zähmeti ebedilik galýar. Doğanlar ýola çykyň, bazarlara barın, adamları hakykati görrüň berin. Hırat şäherinde bir gül var, şol gül Samarkanda häkim bolmaly. Ol gül Ulug'beg'iň ogly Mirza Abdullatif. Be diniň howannalary Şahruh bilen Gowhersat Abdullatif'a terbiýe berdiler. Abdullatif ata-babalarymyzyň ýoluny tutýar. Kur'anyň kanunlaryny, şeriaty berja edýär. Küçük ünlü, biçare geday emma ruhları bay dervişleri Allah'ın en vefal hizmetkarlarını Abdullatif tilayar, olara baş eğer. Doğanlar, müneccimler bize vefalı adamlar. Olar asman yıldızlarının yerleşen yerlerini silap, Mirza Abdullatif'e palatıptırlar. En öz kakan elinden ölürsün deyiptirler. Abdullatif kakası bilen urşmakçı. Doğanlar, yaş Mirza kömek edelin. Koy ol Samarkand'ı eylesin. Şehrin dergedelerini onun önüne açalım. Bidin Ulug'beg Samarkand'dan kovulsun. Kovulsun. Ona ölüm. Ulug'beg, Süýtdeşejiň Gowhersat seniň ogluň Abdullatif'e hökman yeňersiň diýdi. Seniň ogluň köp seweşlerden, seniň çeken köp hubbotlaryňdan soň Samarkand şäherine girdi. Sen bolsa
maskara edilen, ýa-dow boyun egdirilen halyňa dün köşkün gapysyna geldiň. Atdan düşüp başyňy aşağı egip durdyň. Sen beýik alim, emir temiriň söýgüli agtygy, öz halkynyň geljekki guwunjy ýadyňa sal. Men beýderek kan dökülmezligini isledim. Men göreşden el çektim. Häkimiyetimen näme deyin? Hawa, häkimiyetimen näme deyin? Men nädip öz oglum bilen urşaýyn? Senin yine bir näçe minutun galdy Ulugybeg. Sen häzir ýola düşmedi. Daň agarýar. Iň soňky wakalar ýadyma sal. Dergüdäniň agdymdan garawullar ılgyşdylar. Garawul beg senin ýetir düşýänligiň hakyndaky şatlykly habar aýtmak üçin oglunyň ýanyna ılgap gitdi. Seni sorag etdiler. Soragdan soň sen şu ýeri gaýdyp geldiň. Hoşlaşmağa geldim. İneme, hoşlaşılan boldum. Hawa. Yerlerler bilen hoşlaştım. Buguran binyadım bilen hoşlaştım. Durmuş bilen hoşlaştım. Men öz ýazgymy karşylamaga gitjek. Hawa, öz ýazgymy. Algoshe, men berde, meniň mehriban hükümdarym. Ali, maňa merdiwandan aşağı düşmäge kömek et. Ädir. Men garrapdyryn, güýç kuwatym galmandyr. Onsoň ata minmäge de kömek ederdim. Halipam, men senin bilen gideyin. Ýol uzak, gorkuly, ruhdur et halipam. Hem gitsen, onsoň bir ýerde kim galar? Kim biziň işimizi dowam etdirer? Kim meniň ýyldız kitabymy saklar? Onuň nerede ýatandygyny bir sen bilýärsiň. Bilýän. Ali, asmanyň tämirligine bir tamaşa et. Yıllar gözden itip barýar ýöne, dikallap seretsen olary görmek bolýar. Diňe, meniň ýyldadymyň ýüzüni bulut çağa berdi. Halipam, häzir seher ýyly öňsüp buludy kowar. Senin ýyllygyň iň ýagty ýyllaz. Ol günniň ýüzüni de görnýär ahry. Seret halipam. Hani meni kucaklaly Halipam. Hoş. Sen yaşa. Hawa, yaşa bir dünyada. Halipam. Yaşa. Kitabı elinden saptırmalı. Halipam. Saptırman. Halipam. Ol öz ýazgydyny garşylamaga gitdi. Gidenden soň şeýhlaryň Ulugybeg ýolda öldürilmelidir diýip bir çukura tüýkürenlerinden bihabar gitdi. Emir temiriň agtygy Ulugybeg jelladyň seniň ýygyňdan at çapdyryp barýar.
daň agaryny ol jellat kılıjyny senin boynundan sally. Hatta 20-nji asyrda da senin kelli çanygynda ol kılıjyň izi bar ekeni. Emma wepaly dostun hemde okuwçyň, soňra alimlige yetişen alyguşy senden soňky nesiller üçin büyük zähmetini saklady. Senin yıllık tablitsan hemde parasatly pikirlerden doli yıllık kitabın abat kaldy. Siz Ulubek'in yıllığı diyen radio oyunu dinlediňiz. Edebi gepleşigimizi geçirip oturýar.